kocan sesi galar gulukda yanlanıp eger wagty ýa-da dolap bolsa diýalwaryp dolanardım geçmişime okuwçy döwrüme ýöne inne gelligide öwrülmejek öwrüme başlangıç sınıflarda howlyňda oýnadyk ýuwaş ulandyk senne boyun boýladyk soňky jan gelip ýetdi bakymjak golaýladyk 11 ýyl az boldy biz senden doýmadyk uçurup kepderi tamamlaýas mektebi bu soňky jan sesi ejizet ýamertleri küýsärin kitabyňam küýsärin depderi bugün issemok senden hoşlaşyp gitmegi kezilli giç gelip bahanajyk tapmagam hezilli partalyňda kelle goýup ýatmagam hezilli hylasaşlar bilen hemme zat hezilli ýöne bugün näme üçin biziň ýüregimiz ezilli inni bolsa hylasaşlar ýolumyz aýratyndyr oglanlar giň oluň size gullugam ýakyndyr hemişe ýatlanar siz bilen geçenje günnüm durmuşda kömek berer mektepden öwrenendim muallimler sag bolsun bilim maryn berdiler näçe garra gol bolsagam şonna dosa ýördiler 7 ýaşdan getirdiler 18 ýaşyma ziligim uly gözel atly sesime bugün yetip geldik maýyň 25-ine seret uçurum ýazgasy asylly döşümi aýralygy diýen ýa klassa şoglany gyzy ömürlük ýatlanjak ýatlama galan ryzy bugün yetip geldik maýyň 25-ine seret uçurum ýazgasy asylly döşümi aýralygy diýen ýa klassa şoglany gyzy ömürlük ýatlanjak ýatlama galan ryzy Sen üçün yazdım gözel görklü mektebim Yüregimde men rap yazyan depterim Elimizde kepteri uçmana tayyar biz Yöne bir tarapdan ağlayar yüreklerimiz Ýatlaryn mugallimler mugaharly gapylar Telefonyň alyrsaňam şol gapylar ýapylar Ýatlaryn sapaklarymy dostga çykyp okalan Ýatlaryn soralan wagty günnelük okulan Ýatlaryn güler ýüz bilen ilkinji söýgüými Begenjime şatlygma gaharma gaýgymy Ýatlaryn gülşülen hemde urşulan güni bergim ýadyma düşmez Ýatlaryn alygymy Ýatlaryn giýjäganlar ençeme sapaklar Ýatlaryn klassaşlarymy sapakdaky ýataklar Ýatlaryn en ataýygnakda döwülen günüm emma ýadyma düşmez meniň öwülen günüm Ýatlasaň ýatla bermeli ýatlamany zatken Ýadyňda sakla durmuşam saňa mektepdel herimiz nesip bolsa edinmeli awraýly käri eýsem men klassaşlam şeýle bir wehinde dämi Käte gülüşdüm käte göwne degdim Käte uruşdum, käte kömek verdim Käteler sırdaşym ýaly paýlaşardım derdim Agyr düşýä aýrylmak, howlan şönje ýerden bugün yetip geldik maýyň 25-ine seret uçurum ýazgasy asylly döşümi aýralygy diýen ýa klassa şoglany gyzy ömürlük ýatlanjak ýatlama galan ryzy bugün yetip geldik maýyň 25-ine seret uçurum ýazgasy asylly döşümi aýralygy diýen ýa klassa şoglany gyzy ömürlük ýatlanjak ýatlama galan ryzy